Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 11 noyabr hepdeniň 3-nji güni biz ýene siziň bilen debete toparyk. Şu gün men gepleşigimde ine Musa debete toparynyň azasy, admini meniň bilen şu gepleşige geçerýär. Musa hormatly vatandaşlarymyza salam diýip bilersiňiz. Assalamu alaikum vatandaşlar. Sağ olun Musa. Biz gepleşe başlamakak men bir gysa habarlar bereyim. Türkmenistan'dan, Afganistan'dan, Türkiye'den men gysaça habarlar bereyim size. Ine Türkmenistan'a gaýdyp gelsek, Türkmenistan'da Mary vilayatynda paxtanyň dawaraly praval ýygymynyň syomkasy gitdi. Şu gün 2-nji güni. Ýene 2 gün şu syomka gidýär, her gün 3 sany, ýani syomka diýerler, şoň gowul saýýar. Ýene 20 sany gadanlardan, ýani bişip duran gadanlardan bir gadandan nahar işe gadandan su gaýnapdy. Mümkin Mary vilayatynyň adamlary geňe bolýandyr, debete topar bu zatlarda nähili gaty şalt habarly bolýar. Türkmenistanly günüňden aktivistler köpelýär. Ýene şoň üçin bize habarlar ýetipdi. Okuwçylardan başlap, studentlerden başlap, muallimlerden başlap, ýöne bağlarda oturan adamlardan başlap, ýani her kim ardyny aýdyp, her kim öz ýagdaýyny düşünýär. Ine derim, Türkmenistan'da Mary vilayatynda paxta ýylynyň praval bayraminyň dawarasyny kabul etmek üçin Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň goşadyrnyň arasyndaky milli lideri, Türkmenistanyň goşadyrnyň arasyndaky arkadagy ine öz dawara kostyumynyň we galstugyň reňkini tap bilen ol. Şul dawara ýygnaga nähil gatnaşdan kadyp ýani pikirlenýär. Gelin biz şoňa maslahat berelim. Türkmen halky bolup biz maslahat berelim. Türkmenistan'ın bir kanun prezidenti Berdimuhammedow. Siz şu ýaly kabinet ministrinde şu dawaraly praval paxta ýygymynyň ýani dawarasyny kabul edenizde ya gara kostyumly bolun ya da gök kostyumly bolun. Sebäbi siz hökümet wezipesindäki halkyň önündäki borçly adam. Siz festivale baraňyz, siz ýani bütün dünýä servisine baraňyz, siz Türkmenistanyň kabinet ministriniň hökümetdäki işleýän wezipede sizin 3 tane wezipeňiz bir wagtda, ýani 3 в 1 ortaň neme diýýär, şampunlarda flakonlar var, 3 в 1. Şol ýaly adam bolan soň siz Superman, DJ, ýazyjy, şahy, paýet, aýgara köp sany ýani ukyplyňyz bolan soň ine siz gara kostyumda ýa gök kostyumda çykyş etmeli. Galstugyň reňki ýa gök, ýa gara, ýa da gyzyl bolmaly. Ola ofisial reňkleriň ýani reňkleri. Inni men size bir zat aýdaýyn. Şul praval bayramyny bellemänne şoňa derek hekimi, polis ýolbaşçyny, ýani vilayatdaky, prokuratura ýolbaşçyny, MHM ýolbaşçyny alyp hemmesini işden aýryp cenaza çekmeli adam. Şu praval dawarasyny etmekden geçip siz ine şunu etmeli. Näçip? Sebäbi biz size maslahat berýär. Siz Türkmenistanyň ýagdaýyny düzeltmeseňiz, başga düzeltjek adam ýok. Şonuň üçin birinji bilen siz şu adamlary cenaza çekip näçip wagtynda size prawalyň badygyny aýtman, gaýtyp praval dawral bayramyny geçirip onam Ýalyn Watan programmasyna görkezip menem başga kostyumlar ýani men kostyum we galstuk reňkini saýlamak üçin ýani kynlyk görüp muny saýlap bilmän debete toparyndan maslahat sorap şu ýaly kynçylyga düşdüm. Näçip şunu edýäňiz diýip siz şolary işden aýrmaly. Ýene bir maslahat berelim Türkmen halkynyň adyndan. Ine Mary vilayatyna, Alaytada, Murgab etrafynda we ýol öten wekil walar etrafynda adamlar ýaşajak bolup, ýani ortaly wyjyt ýa-da ýani ölmez ýaly çağ edinýärler. Maşgalada. Ýani maşgala çağa dogurýar. Bir maşgalany men mysal getireyim. 9 çağaty var. Şul adamlar iş tapman, ne adamsy, ne maşgalasy iş tapman soň şular çağa edinip, şu çağın passobiyasyna, ýagny $15 ýaşap, şu 9 çağany eklep gelýär. Indi çağlar ulurly, passobiya butordy. Birisi armiýadan geldi. Ine onu öýlendirmeli. Beýleki ogullaryna eşikler, ýani çörekler, naharlaryny üçün etmeli.
o gurgul enatası näme etjegini bilmeýän, ine çağalar nire verjegini, nire näme eklejegini bilmeýän kösünüp ýörler. Ine siz Türkmenistan prezidenti bolup bir topor pullary şu bolmajak praval çärelerini geçirmek üçin sarp edenden ine şu ýaly maşgala siz kömek edip şonuň hal maddi adaýyny düzeltseňiz, siz Türkmenistan halkynyň, türkmen halkynyň söýgüsine garsaňyz we hakyky milli lider bolursunuz. Ine türkmen halkyndan biz size iki san maslahat berdik. Birinji maslahat şu çäreni geçirýän adamlar sizi ağırlap, sizi maskara edip bütün dünyada maskaranızı verýärler. Ine şo nedenden siz yankı gaýtyp şul adamlar jenayda çekip ine şul ýaly köp şagaly maşala kömek etseňiz, siz Mar welaýatyna iň agyr ýagdaýda bolan maşala kömek etdiňiz bolýar. Ine şu maslahatlary türkmen halkyna adyndan size bereli. Musa, men teknik problemam bar, bir minut. Ine siz koronavirus boýunça Türkmenistanyň ýagdaýy boýunça bilişiňize görä gepleşige başlaňyz, men häzir goşulan 1 minutdan. Dowam edip durun. Böyle koronavirus boýunça görüň etsek, habarlara görä 25 bin sany Türkmenistanda raýat. Olara hiç ýyl çäre geçirilen ok. Daşarutda egerde son ýaly koronavirus ýagdaýy ýüze çykanda ýa pandemiýa döwründe halka kömek edýärler. Bizde şol ýyňy gadagançylyk bilen çäre gadagançylyk edýärler-de şol bilen çözjek bolýarlar. Hiç ýyly başga alternativ ýol teklip etmän halka böwet gaýtan üstüne agyr ýagdaýa getirýärler şertlerden. Düzeltdiňiz diýen burada. Hawa, men düzeltdim. Siz maňa ruhsat berseňiz, men bir gepleşigiň habarlar bölümini dowam edin, otaň biz ýene koronavirusga gaýtyp geleriz. Bolmaýarmy? Koronavirus boýunça başga adminlerim gelir, häzir goşulmaly. Bolur. Ne diýip boldy? Ine serdim, hormatly watandaşlar, biz ýalnızca 2 sany maslahat berdik Türkmenistanyň iki goşadyrnyň arasyndaky milli lideri arkadagyna näil Türkmenistana çäreler boş çäreler, praval çäreler geçirenden şo ýerde ýanky halkyna kömek edeniň ýaşy bolar diýip ýanky halkyň söýgüsine munasip bolsaňyz diýip bir maslahat berdik. Indi gelin Afganistandan gelen habarlar serdim. Afganistanda sizin bilişiniz ýaly Mazar-ı Şarif we onun daşdöwrüne ýa Türkmenistanyň şirketleriniň ýakynlaryna bir topar türkmenler ýaşaýar. Şular kawuly çelli ýa her etraplarda 25%, 15, 30, 45, 60, 70% çelli türkmenler ýaşap gelýär. Şo ýerde jem ýaşaýan türkmenleriň sany 3 milyona barýar. Ünsürim, Türkmenistanyň içinde daşyna adamlar goşulan 3 milyon grażdanlary. Türkmenistanyň daşyndaky dine Afganistanyň içinde ýaşaýan adamlaryň sany 3 milyon. Diýmek, ýene bir Türkmenistanyň halky ýaly daşynda bir halk ýaşap ýör. Öýlem Türkmenistanyň ýanky şirketleriniň ýanynda. Şo ýerde Mazar Şarifde konsulluk bölümi bar. Şo konsulluk bölüminiň ýolbaşçysynyň ady Badar bar. Özü asly daşy boldy. Ýöne şo ýerde 23 ýyldan bäri gezip ýör şol adam. Indi şu edýän işine üns berelim adamlar. Şo ýerde türkmenler gaty kösenýärler, görgüller bu tarapa Taliban, bu tarapa Türkmen ýanky hökümeti. Şol ikisiniň arasynda şular ortalygyň diýişýärler wyjwat edýärler. Ýanky kıyın ýagdaýlardan size var bolup kıyın ýagdaýlara öz durmuşyny ýanky dowam etjek bolýar. Dedim şo Bazarbaý diýen bir konsul näme diýär. Ol adam başyna 350-400 dolardan töläp şo ýerdäki ýaşaýan türkmenleriň agzalygyny ýanky arasyna agzalyk döretjek bolup hereket edýär. Bir topar adamlary ýanky şu mesele goşýarda Türkmenistanyň hökümetinden gelen meseleni ýerine ýetirýär. Şo ýerdäki adamlara pul berip şu türkmenleriň arasyna agzalyk döreler ýaly hereketler edýär. Ünsürim, Türkiýede de şeýdildi, türkmenler ýanky birleşmesin, şol agzalyk edip, gorkuzyp, pasportlaryny uzatman, ay gara şular birden birleşämedin, birden komanda bolaýmedin, birden topar bolup, ýanky hakykaty bilip, azatlygy zadyp, türkmen hökümine karşı gidämedin.
Görýärmi? Hemme komandalar sentraldan gelýär. Merkezden gelýär. Ine şulardan bağlar var diýen adam hakyny adamlar tutup şo ýerdäki türkmenleriň arasyna agzalyklar dürütdirip arasyna uruşdurýar. Dostum diýip bir Özbekistanyň wekili ýaly bir şo ýerde goşunlaryň ýolbaşçysy bar. Şoňa pul berip Türkmenistanyň öňe giden serkerdelerini attırýar. Lütfen. Ýadyňyza düşenokmy bir şu taryhda beýleki döwletlerde konsullugyň edýän taryhy ýaly. Edilşon. Merkezden gelýär. Men öňe ýadım Raşid Meredow ýaly kezzap, paraxor, öz halkyny düşman, pasportlary uzaltman, çalışman, reisleri ýürüýte gysyp, prezidenti gorkutup, şo ýerden öz biznesini ýöredýän bir haramzada. Şo ýere bark gaýtdy özü, duşdy, gürleşdi, hemme zatdan habarly. Ýürüýte şo ýerde pasport biznesine ýene-de şolamat barýar. Indi şo ýerde bolup geçen zatlar näme? Şo ýerde Mazar Şerifde bular türkmenler birden birleşäýmesin. Ondan serkerdiň bu tarapyndan türkmenler bilen birleşip ýanky bizim hökümetimiz ýykaýmasyn diýip ýanky hereketler edýär. Egerde demokratik döwlet bolanmasa, egerde Türkmenistan açyk döwlet bolanmasa, beýleki özbekler ýaly, täjikler ýaly öz halklaryna ýanky Awganistanyňky ýaşaýan halklaryna gumanitar kömeklerini, pul kömeklerini, gollaw kömeklerini, mektep kömeklerini ýa kömek ederdi. Türkmenistanyň hökümeti bolsa 30 ýyldan bäri gaýtyp olara Niýazow tarapyndan berilen pasportlaram iýin alyp annulyasiýa edip şolary ýanky gawak goýdy. Ýöne şol bilen şuň gepleşip geçirdim. Şolar şey diýär, biz hiç wagt öz watandaşlarymyza, öz garyndaşlarymyza gylç aldyrmaz. Näme bolsa-da aňyrdan gelýän gylçlaryny taklarys ýaly. Şol ýaly mert halk, şol ýaly mert türkmenler bizim serketlerimiň aňyr tarapynda ýaşap bir borak gelýär. Berekella. Diýjek bolýanlardan berekella hormatly watandaşlar, hormatly türkmenler. Biz sizçe bolmadyk. Biz size kömek etmedik. Ondaşynyň bizim bir deýüz kezzabymyz bazar baý diýen sizin araňyzda agzalyk döretjek bolup adamlara pul berip onan türkmen hökümetiň berdi Muhammedow şo pullary geçirdip sizin araňyzda agzalyk döretýär. İki halk birleşmen, iki halk ýanky birek bilen dogunlaşman, gaýtyp türkmen hökümeti öz türkmenleri gorap şol ýerde elektr energiýa çekip, zavod, fabrika gurup, şonuň harytdan daşaryplarda satyp kömek edip, şolar galar ýaly, şu Afganistan halkyna kömek eder ýaly. Onu etmeýänden geçen bular Afganistanyň narkotikler alyp, kerkiçiň üstünden ýükläp, şo ýerde şu türkmenler bilip, hemme da türkmenler ýetirämedin diýip agzalyk döredip şo gelýär. Ine şuňa hakyky kezzap siýasat diýilýär. Ine şuňa hakyky iki ýüzlü siýasat diýilýär. Bu Afganistan tarapynda beýýär, özbekler bilen uruşýar, Eýranlar bilen gyrylşyp ýör, türkü baryp ylgýar, türk muny sypalap başlaýar, ondan soň ortada ylgap aýaga ýykylýar. Ine şu ýaly ukypsyz siýasatçy däl, özüni öňürmedik Türkmenistanyň prezidenti bolsa, Türkmenistan her wagt çukurda we her wagt betbaççylykda bolýar. Siýasatda, ykdysadda, sosial durmuşda hemme ýerde. Ine gelin biz Türkmenistanyň Türkiýeden gelen habarlary geçelim. Ine şu habarlary men size komentar berjekler. Siz özüňiz seredin, men size videoň goýup bereýin. Ine söz ýok. Ine şu habar boýunça söz ýok. Men gaty inandım şunu görüp, şoň üçin siziň dikkatyňyza ine dinledelim. Mehriban Türkmenistan arkadaşlarım, sizden katta bir haýyşym bar. 2 ýyldyr İstanbul'da kesel. Barmadık balnisem, gitmedik, doktorum kalmadı. Sizden tek arzum var. Meni Türkmenistan'ıma aşırın. Öz topraklarıma ayağım değsin. Öz topraklarımda uzanıp can vermeli. Arzu edemem. Bir güne kızım var, başka istedim. Men de internetin güýji gaçdy ýa-da bir YouTube'da bir zat boldy. Ýa-da men täzeden goýaýyn şunu. Çekmedik derdim, görmedik keselim.
Mehriban Türkmenistan arkadaşlarım. Sizden katta bir kayışım var. 2 yıldır İstanbul'da kesel. Varmadık balnisem, gitmedik, doktorum kalmadı. Sizden tek arzum var. Beni Türkmenistan'ıma aşırın. Öz topraklarıma ayağım değsin. Öz topraklarımda uzanıp can vermeli. Arzu edemem. Bir güne kızım var, başka istedim yok. Bana kömek edin, uyuma aşayım. Topraklarımda ölmek nasip etsin bana. Çekmedik derdim, görmedik kesenim kalmadı. Ben uyuma aşırın, hayır. Arkadaşlarım bana kömek edin. Artık benim gücüm kalmadı. Evime gidin, topraklarımda can verin. Sizden en son arzum benim. Hayır. Bana bir kömek edin. Öz yurdumda, öz Türkmenistan'ımda ayaklarımı uzadın. Faizlerden bana kömek edinler. Gitmedik yerim kalmadı. Hiçbir doktoru kömek etmedi. Öz topraklarıma gidin. Fahiş bana kömek edinler. Öygüne maaşın. Öz yurdumda can verin. Hayır. Ah, o kafa tuttu. Ah, Başlan hormatly vatandaşlar, men soňra çel görkeziljek doğrudan çağrı ekrandan aýryn diýip aýtmadym. Ine şu ýalyda bizde ýaman köp vatandaşlarymyz var, gaty irwet ýagdaý. Hani milli lider, hana kada, hani konsulluk Türkmenistanyň konsullary, hani açylan dernek. Ine şu aýalyň men telefonuny berýän, şu birinin ýanky hemmelere 05 55 88 pardon 05 55 88 25 118 05 55 88 25 118 ady Gulara. Şu gelinejemiň ady Gulara. Ine men ofitsialny ýöne Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow. Şu adam öýüne aýtjak bolýar. Şu adamyň ýagdaýy gatar. Şu nerti ölermi ýa-da ýene köp günler ýaşarmy belgisi ýok. Ýöne siz Türkmenistanyň milli lideri bolup, Türkmenistanyň arkadagy bolup, şu adama kömek etmeseňiz, onda siz ine şu adamyň ýagdaýyndan hem geçýäňiz, onda biz bara halk bolup ağlabam siziň rehimligiňizi getirmedimiz. Onda siz rehimsiz milli lider bolýaňyz. Onda siz rehimsiz öz ýa garyndaşlaryň milli lider bolýaňyz. Siz türkmen halky bilen hiç hili ýa gatnaşygyňyz hem ýok, hiç hili türkmen halky bilen türkmen halky bilen ýaşaňyz ýok. Siz onu aýratyn bir planetada ýaşaýan bir kezzap, biz sizi hökman suratda gatşat ýagdaýda aýyrmak bolýar. Hormatly vatandaşlar, men hemmeňize haýyş edýän ine şu geliniň ady Gulara. Onun nomeri 05 55 88 25 118. Şol gelinejemizde kömek edilseňiz, kyn görmän sizin hemmeňize sag bolsun aýtjak. Şol kömek edilseňiz. Biz gepleşigimizi dowam edeli. Şu ýaly gynanç habarlar gaty köp gelýär. Men hemmesini görkezip bilemok, sebäbi gaty agyr material şunu ýanky görkezmäge aňyrda dursun, şunu aýtmagam gaty adamlary agyr günne salýar. Şoň üçin biz siýasatçylar, biz Türkmenistanyň halkyna sosial taýdan hemmesine kömek edýär. Biz jemläp bir gedekde kömek edýär, bütün halkyň ýaly düzelýär. Şoň üçin bizim olara fondlarymyz hem ýok, bizim olara ýanky oraya güýçlerimiz ýok, bizim arkamyzda döwlet dur. Türkmenistanyň hökümeti Türkiýede
ilçixanan üstü bilen ýa-ni prezentabat edilen şo ýerde konsulluk Türkmenistanyň hökümetiniň roluny ýerine ýetirýär. Täze açylan dernek ine şo rolu ýerine ýetirýär. Näme şol işläni? Men düşünemok. Şo ýaly diňe Türkiýede däl, Ukrainada, Harkowda, Rossiýada, Indiýada, hemme ýerde. Näçik bular beýle işleýär? Näçik bular Türkmen halkyny hata edenok bu? Näçik bular Türkmenistanyň prezidenti şoň çağda bir ýere barsa, Hudaý saklasyn, hemme konsullar, pasollar, uborşyklar, şoperlar, sekreter hemmesi ılgy ýaşaýar. Hyzmat etjek bolup. Näçip şuraya biziň watandaşymyz ölüp duran wagty konsuluna ady ýok. Hiç zat ýok. Näçip? Biz näme etdik bu hökümete? Näçip biz şu güni geldik? Näçip şu hökümet bize şu güni getirdi? Ine men şu soragy berdim Muhammedow berýän. Sebäbi men onu jogabyny bilýän. Onun jogaby. Biz siyasata goşulmadyk. Bize jemgyýeti östürmän intelligensiýamyz ýok edip, bize hiç zata goşulmaň mallar ýaly oturuň diýse, bizim şu hökümeti Hudaý hatawyny gördük. Ine ol biziň ýalňyşlygymyz. Türkmenistanyň Berdimuhammedow şu günkü prezidenti. Ol Berdimuhammedowyň ýalňyşlygy däl. Ola bandit kezler düşünükli. Biziň ýalňyşlygymyz. Şoň üçin biz dewlete topar bolup aýdýar her wagt. Türkmen halky şu ýaşaýşa münasip däl. Türkmen halky beýle haklar ýaly bakty durmuşa münasip. Biz bular ýa bolmaly. Şul elbet habarlardan ýuwaş-ýuwaş biz öz temamyza geçeli. Başlaýan men sizi gaýga batyran üçin ýöne biz şu zatlar aýtmadyk. Bolmaýar. Bular biziň watandaşlarymyz. Şu ýaly kesellep öýüne gaýtjak bolup şol wywazny reýse garaşyp oturan adamlar köp. Kimde kim baryp ölüp galýar. Inanmarsaňyz. Soňky edip bir ýere gitdi. Şol gitsem bolýar, men maşgalamy görsem men özümden gutulýan diýip gitdi. Türkmen awadyň koronavirus karantiniň bolýan ýerine öldürdi. Şo ýaly betbaççylykda Türkiýeden gitdi, ine barın maşgalany gowşuran diýip, 15 gün ömrü galanda muny karantina dykyp 20 güne goýýarlar, onu şo ýerde ýerler. Şu ýaly gaýgyly tarihler, gaýgyly wakalar gatky. Türkmen halky eýesiz bir watansyz bir halk bolup galdy. Daşaryp taklar. Indi biz öz temamyza geçelim. Koronavirus meselesine. Musa, ýanky çykyşyňyz dowam edin, oňa menem goşulýan şu koronavirus meselesi boýunça. Ýok, men aýtdym, burada ýöneşýärde ýanky näse hatda aýtmakçy aktivistler bardyr, habarlaşdyrlar. Täze açylan döwlet tarapyndan, hökümet tarapyndan açylan dörnegi maslahat beripdiler. Emma olaram baran el tutturlar şol näse randewu bilen gelindi zaýatlar izne döndüripdiler. Şoň agyr ýagdaýyň ekstrem ýagdaýyna garamazdan haýyşna seretmän izne döndüripdiler. Doktorlar ýüzlenipdiler. Şoň ýaly agyr ýagdaýyny seretmezden biziň hökümet hiç hilik kömek edemok näseleri. Diňe göz boýagçylygy üçin TikTok'ta reklamy üçin özüni görkezýärler kömek edýär diýip, ýöne hakykatdan da geze gelende hiç hilik kömek ýok. Doğru, doğru. Ine ýalňa men bir habar aldım. Antalya'da bizim bir vatandaşımız deport lageryna ýatyr. Deport lageryna, pardon, yani neutral zonada ýatyr Antalya aeroportuna. Haýyş etdim, maňa kömek edin diýip. Biz pravzaçinkler bilen oň üstünde işler. Ine şu ýaly adamlar betbaşly düşüp konsullugy ýüzlenýär, öýden hiç habaram ýok. Kömegim ýok. Bular diňe bir zat edýärler. Paraxorluk edip, ýene de biz şurada kömek diýip bilýärler, ýene bizden pul alyp reýse mindirmek üçin $3,500 ýokary alýar. Bular ölüp barýar, ölüp otyr kömek edin diýip aglap barsak, bizi ýene talak goýar. Sebäbi Türkmen hökümeti häzir banditler boldy. Onuň ýolbaşçysy bandit, Raşid Meredow guturan bandit we onuň konsular, diplomatlary olan bandit mecbur sebäbi
olur 70%'ini Raşid Meredova berýärler. Bolmasa bütün dünya konvensiýasyna Türkmenistan gol çekdi. 60-njy ýylyň 24 aprelinde kabul edilen konvensiýa gol çekdi. Şo ýerde Türkmenistanyň prezidentinden soraman her konsul, her ilçihanyň ýolbaşçy pasportlar çarşyp durmaly. Prosedura boýunça. Han kanunlar. Ol ýürüt edilen ok, şoň üstüne biznes edip bolýar. Şol nomenklatura işgärleriniň esasy biznes näme? Hemme kanunly ýerlerde ýürüti problemalar düredip, şo ýerde para almak. Ine bolup geçen zatlar. Şonuň üçin biz dine görüşmeli, haklarymyzy almaly we öňe gitmeli. Başga naçy ýok. Indi biz temamyza geçeli, ýa-ni koronavirus tematyna. Meniň alan habarlaryma görä, şo DWT toporuna gelen habarlara görä, Türkmenistanda koronavirus problemasy piselli, öňkä garanda. Öň ýadymyzda bolsa, şular vaksinasiýa edip adamlar ölüp gelýärdi. Ondan biz aýdyp düşündirip, ýa-ni vaksinasiýany durduk. Sebebi birinji vaksinasiýa Lewapda başlady bolýan, şo ýerde ýa-ni smертность diýil ýa-da ölümler galyp başlady. Ondan Mara geçti, Mara vilayatyna o ýerde ölümler galyp başlady. Ondan bular Ahaly geçti, Ahalyda ýöne pata üstüne pata adamlar ölüp başlady. Ondan Daşowda başlady. Soň şular durdular. Inni vaksinasiýany barladylarmy ýa şol öňkürlýän dermanlar çarşdyrylmy ýa prosedurany çarşdyrylmy? Men o arada diýiljekkä ýöne vaksinasiýanyň esasyna, koronavirusyň esasyna ölümler has betelli. Ol bir gowudadyň alamaty. Şonuň üçin men koronavirus boýunça koronavirus bar keseli dowam edýär. Ýöne ilhinç epidemiýanyň pik ýagdaýy ýalylar pesrek. Mysal üçin ine dün Fransada Macron çykyş etdi. Şol öz çykyşyny aýdyp geçdi. 5-nji walna gelýär. Ýa-ni 5-nji tolkun gelýär. Şol koronavirus epidemiýasynyň tolkuny. Ine şu tolkuny çözmek üçin şol 3-nji vaksinasiýa edýärler. Diýmek, 3-nji vaksinasiýa, 3-nji sancym ol eýýän başlady 65 ýaşyndan ýokarlygyna çelli hemmeler etmeli. İsteyen adamlar, istemeden ettirmeyen. Ýöne şul adamlara muht hökmünde ýa-ni 4 sany vaksinany hödürleýärler, şolaryň saýlap, özüň ne saýlagyny edýär. Beýerde vaksina edip ölen adam mene işlemek göremek. Bunu gizleyen değerler. Tabi men gatnaşan adamların gatı köp, onun garnaşlarına, onun tanışlarına ölen adam işlemek yok, bolmasa maňa aýdyldy. Şu ýaly vaksina meselesi boýunça gaty ýa-ni alimler bar üstünde, laboratoriýalar bar, ekspertler bar üstünde, uly diskussiýalar edip bular ýa-ni şu toraly şeýle edýär. Macron'un özüm aýtdy. Bizde ýürütülüşdirilen gurnulan bir komissiýa we alimlerden, laboratoriýada işleyen ekspertlerden, raşlardan, bütün dünýäň ýa-ni ekspertler bilen maslahatlaşyp biz şul programmany geçirýär, bolmasa biz etmerdik diýip halka düşündirýär. Indi koronavirusdan başga da aýtjak dadymyz bolsa Musa, koronavirus meselesinde. Bizde koronavirus Türkmenistan'da aýtmakda dagamdy. Hatta aýdaýsa olar türme dükýanlar. Arada Murat Öwezov diýip YouTube'un blogeri ýüregi arap bir joşup bir näme goşky diýip düzüpdirdi. Şoň esasynda türme dükýanlar. Bizde koronavirus diýen söz gadagam. Doğru diýen. Ine bir blogger diýenim YouTube kanalyna 2017-nji ýylyň bäri çykyş edip gelýän. Hiç il opozisiýa, hiç il aktivistler goşulman koronavirus barada bir goşky ýazan üçin Türkmenistanda tutup muny basýar. Men bir daha üns verdim, Türkmenistan'da bolup geçen dağıtlar. Türkmenistan'daki adamlara karşı, adaletlerine karşı uğraşan adamlara karşı repressiv güçün başlandı. Haçanla sen 30-20 olup çıksan, hiç hak diyen okula. Yani bir-birden haçanla çıksan ya birden etsen, sen alıp yığınap, yani başka bir cinayetın üstüyle sana cinayet kesiyor. Demek, eğer de siz tarihe derseniz diktatura
Ine şu duruşuna yıkılmaya, güýçlenýe adamyň hakyky gahryny getirýär, adamy galyarmy birden gaýýaşak. Ine häzir diktatura soňky agoniýa diýär, soňky stadiýasynyň finalyna barýar. Adamyň gahryny getirdip, bir absurd mesele üçin adamy tutup basyp başlaýan bolýan. Ine şu içindäki halkyň içindäki garşylygy mundan meter güýçlendirip, mundan meter ýa-ni gahryny getirip adamı galdyrdy. Ine şu stadiýa geçdi, men şunu belläp geçmeli. Şonuň üçin ine Türkmenistanyň halkynyň ýagdaýy şeýlerak. Indi biz kıyın görmesemiz şu meseleye geçelim. Egerde başka soru olmasa şu koronavirüs boyunca men başka soru geçelim. Siyasi saklanan adamlar boyunca. Türkmenistan'daki siyasi siyasi sorular boyunca. Şu soru boyunca siz niye maýdyljak Musa? Kıyın görmeni aytsanız öýtüňiz. Menin garaýşyma Türkmenistanda siyasi tarapdan edil siyasi diýip jenaýat diýip madda açylman başga bir maddalar maşençilik diýär, wzatka diýär, näme paraxorluk diýip türmäge basýarlar. Bizde bir repressiw maşin işläp dur. Häzir statistikaň getir alyp görsekde türme düşenleriň sany boýunça dünýäde Türkmenistan 3-nji ýerde durdy. 552 san 100 000 adama 552 sany adam düşýär. Emma şu statistik birinci ýerde Amerika, ikinci ýerde Salvador, üçüncü ýerde Türkmenistan. Emma bu ýerde finasiýa diýerler Türkmenistanyň statistikleri. Türkmenistanyň halkyny 6 milyon diýip alýarlar we ýylda 200-300 amnistiýa diýerler. Bir goşa dönem içinde rejimdarlyk, prezidentiň rejimdarlygy esasında bu IGS emma şol türmeleriň içindeki adamların sany köp bölüp dıkılışık bolup olary herkili keselçiliğe seze var bolýarlar. Şoň onuň iýmitini ýetişdirip bilmän soň mecbur bolýarlar çykarmany. Türkmenistanda şol türmeçileriň sany 30.200'e ýetdi. Şol 100 000 adama 552 sany hasaplanýar. Egerde şol hakyky ilatyny alsan 3 milyon ya 2 milyon 700 alsan 2 ise 2,5 ise köpeldik 1 milyon 1200 1300'e takminden sonyalı türmeçi düşýär 100 000 adamy. Ondan bir deňeşdirip görsen Özbekistanda şol san 68-69'a deňrek galat gelýär. 100 000 adama 69 sany türmeçi düşýär. Bizde 1000 sany 1200 sany türmeçi düşýär. Takygyna bir faktor prognoz etsem Türkmenistan'da bir ýene bir 10 ýyldan hemmiz türmege düşüp çykmalydyr bizde. Düşükli. Hormatly vatandaşlar, ine bizim gepleşigimizde Akbel Tapara ýazyjy, şahyr, neşriýatçy, jurnalist goşuldy. Akbel Tapara, bizim şu günkü gepleşigimizde men Türkmenistan'dan ýa-da Türkiýeden, Awganistanyň habarlary boýunça açyk halkymyza habarlar getirdim. Bundan başga biz koronavirus meselesini seredip geçdik. Indi biz häzir Türkmenistan'daky ýa-ni siýasat tutsaglary barada gurulma geçirýärdiz. Siz şu arada aýtjak-ladyňyz barmy ýa şu arada boşluk-ladyňyz barmy Musa Aýdyn sözlerine? İlküne salam, ikinize de Musa, inim, Murat, senem, hemen salam, gadarly illeşler. Musa şu wagt anyp sanlary agzady. Jan başyna düşýän tutsaglary sanly Türkmenistanyň hem Özbekistanyň. Umumyň Türkmenistanyň tutsaglary sanly Niyaz döwründe Berdimuhammedow döwründe gaty ýokarda galýar. Jan başyna egerde jan başyna göre alsaň da ýurdum jan sanyna göre hem jan başyna göre. Mysal üçin aýdaly 97-98 ýyllarda täşo häzir aýdaýyn men size 10-njy dekabra çenli 1998 ýylyň 10-njy dekabrına çenli bolan aralykda şol
hatta 96'dan başlap her yılda Türkmenistan'da şu vatları yanlışmasam 330'dan 350 yaşında adam atılyadı. Cinayette hamama cinayet ettiler deyip ayrıca şu narkotika bilen neşe maddelerini katnatmak hem şoları ulum etçölerde satmak hem de şu neşe maddelerini peydalanmanın esasında bolup geçen cinayetlerde tutulup tamam ölümü hüküm edilen adamların sani şol vatlar yankaydışı yaşa 230'dan 350 aralıkta geziyerdi her yılda. Şonu men şonu hataplak gördüm özüm. Hataplak görümde Türkmenistan şol yıllarda şeyler sanan bolya da 1990-njy yılların ikinci yarımına ölüm cezası berilen adamların sany boýunça halkın ilatanına uğra gatnaşyna uğra birinci ýere çykdy dünýäde. Pikir edip görün adamlar. Türkmenistan'da şol wagtlar bolaysa bir 4 milyon halk vardı. Şu 4 milyon halklı anemi respublika, devlet, yapyanca da öz garaşdyrılan devlet, ölüm cezasına hüküm edilen hem öldürülen yani atılan adamların sany boýunça dünyada birinci ýere çykdy. Hatta Hytaýdan hem oldy. Ýogsa absolut sanlar boýunça elbetde ol Hytaý bilen Türkmenistan deňek bolmaz, atılan adamların absolut sany Hytaýda birinci ýerde. Ondan sonra beýleki ýene de bir topar şu ölüm cezasy berilen ýurtlarda. Ýöne ol statistika diňe absolut sany we hataplanýar. İlatyň jan sanyna görä de hataplanýar. Ana şol ýerde Türkmenistan dünýäde birinji orna çykdy. Onun öň bir ýerek bir gepleşigimizde men aýdypdym. Şol ýyl 1998-nji ýylyň dekabryna men Parisde bolup geçen bir gaty ullokan dünýä meçhurunaki adamlar tarihinde en uly şol adam hukuklaryny goraýyş bir forumuna çağırıldım. Ona bütün dünýäden 300 tane adam çağırıldı, şu an biri menim. Ana şu taýda da Türkmenistan şu forumun eden talabyna görä hem de gümnatar ýurtlaryň hem de halkara gurulmalarının eden talabyna görä alaşdy ýagdaýda ölüm cezasyna moratoriýa girdi. 1998-nji ýylyň şu 10-njy dekabryna bolup geçdi. Şol ýerde Parisde o Türk şol konferensiýada Türkmenistanyň habar geldi, ine biz şunun şeyler ölüm cezasyna moratoriýa girdi diýdi. Şonu eýem ölümü hüküm edilen adamlaryň jany halas boldy. Ini aýçak bolýanda adam şu Yankı Musan getirýän sanlaryny statistikasyna üns bermeli. Türkmenistan häzirim şu meselede düzelenok. Häzirim öz tutsaglarynyň sany boýunça Türkmenistan orta ýerde birinji ýerde, hatta öňkü SSR'niň territoriýasynda da Türkmenistan şu jan sanyna görä alsan tutsaglarynyň sany boýunça birinji ýerde bar ýa. Ýöneňi dünýäde men birinjidir ödemok täbi. Dünýäde onun has beterrak ýurtlarym bardyr. Ol şüphesiz. Ini şu türme basışlık tutsag edişlik näme esasında bolup geçýär. Şu sebäplerini dernemenler. Ol Türkmenistanyň jurisprudensiýasyny gaty pesler edici derecede de sebäpli bolup geçýär. Masalan edil beýleki ýurtlarda, ösen ýurtlarda has yumşorak ceza çäresi bellenýän cezalar üçin Türkmenistanyň hökman şonu türme atýarlar. Şol adamyny türme salýarlar. Neticede bilim statistikany ösdürip gidip atıyor. Ana biz özümüze ma'lum bolan bir fakta yüzlemeli. Şu ýylyň dowamyny Duşemow diýip bir siyasi ähemlen bir Türkmenistanyň bir oğluny bir adamy türme atdylar. Onu siz hemmeňiz bilýärsiňiz. Duşemow onuň Murat Beýleken peýgamber bolupmy? Allah berdi peýgamber. Hawa Allah berdi peýgamber. Hawa Allah berdi peýgamber. Inni şol Allah berdi peýgamber bolsa inni seredim. Şol ikisiniň türme atylmagynyň sebäbini bir üns bereliňde. Duşemow şu taýda näme diýär? Barýada men ýani şu örtük daňjak gelýär, maňa şonu da siz näme dersiňiz diýär. Şonu da maňa hyzmat edersiňiz diýär da bir ýalňyşmasam bir mobil telefon operatorynyň nemesine baryp, düýbüne baryp, şol edaratyna baryp. Ýa-ni ýalňyş ýanmy? Şeýle boldy gerek şol.
şol bar şol talap eden yeri mobil operator nimesinin idarası şeylermi. Ini şon esasında son türmeye bastılar da. Neme gerek şol adamın basmadı. Ona bolya sen eğer de şu örtü dağınamak değil mi? Bolya sen dağınmasan bir sana hizmet edeli yönü administratif çeyrem sana belki de son görmeli olur deyip ol şeyle bir administratif yani cerime salıp olur da ama in anırıysa ol bir cinayet cevapçılığına çekip olacak zat derler adamını. Ona dinle anırıysa aha sen her yurtta hükmani örtük dağınmak yani maska dağınmak düzgünü girdildi şu koronavirüsün karşısında durmak için. Senin şunu bozdum, şu rejim bozdum. Şunun için sana 50 manat ştraf ya da 100 manat ştraf deyip şu ştraf edip oluyor, cerime sarp oluyor da. Onu ikinci gedek bozdu. Şu an mesela için 500 manat mı? Üçüncü gedekinde ondan bilmedim bir 2 gün mü, 3 gün mü vaxtlarınca tutsav etmeli mi? Onun hükman kanununa bolmalı. Eğer de kanununa şartlar gözümüne tutulmadık bolsa onu hiç adam edip bu nokta. O dağınası gelse dağınıya, dağınması gelse de dağınını. Yine şular yali edenettilik esasında adamların türüne atılmağı neticesinde Türkmenistan hedirem tutsav etmek hem tutsavın sanı oyuncu dünyada en öndeki yani ayrılınç öndeki o goğulukta değerli ervetlikte öndeki yerlerde var ya. Ayrıca Türkmenistan'ı yapıp siyasi ehemlerinin basılayan adamların sağın sağcağı yok. O katı köp adamlar hedirem 10-15 yıldan beri siyasi sebepleri oraya türmelerde oturuyorlar. Şeyle siyaseti olan sağını ayrıca köp artan yıllar var. Olan 2016 yıldan son. Yani Türkiye'de şu goğulan olanına hem de şoma neymiş ol mene şom atlarını gahar goğu yadını şunu düşünük yani şu Fethullahçılar diyeyim neymi şolun taraftarlar deyip Türkiye'de gatı köp adamlar tutulup turmaya basıldı. Şon doğamın Türkmenistan'a vardı. Türkmenistan'da da bir topar şu Türk mektebini bu toran ya da sonra Türkiye'de okum devam edip gatı o bilim alıp Türkmenistan'a dolanıp Türkmenistan'ın halkına, yurduna gatı o peyda verip işlep verin arası oğlanlar, gıyılar ayrıca şu erkekler köp bastılar da men gıyılardan basılı deyip yazırım misal yok elimde yönü şol arası biznesse de mektepte işleyenlerine de halal işlep verin adamları sen Türk mektebini okudun, sen Türkiye'de bilim aldın deyip devlet şoları, Türkmenistan'ın rejimi şoları türme attı. O adamların sağını kim bilen ne açıyor? Biz şondan 40'tan uğranın bizde sağını var. 40'tan uğranında. Olurum seyredip göreyen olun, hemme de hatta in arası işleyen adamlar olup çıkıyor. Para almandırlarım, para vermendiririm, onun okuyan ortalar şoları gatı şoları bilim veriptirler. Biznes ediyen ortalar şu biznesinden hayır sahavat için halka gatı köp kömekler veriptirler. Mektep açan oğlanlar var. Mektep açıp şon hem esbaplarını alıp veren oğlanlar var. Şolar her türlü de şöyle betir. Ondan olan belli bir bölümünün has öne çıkan has atlı oğlanları birbirinden öldürüp başladılar. Bunlar 3 yıl. Şonuna olur ne diyen ekenler. O da nepede şolun imitini ağlacıktan aşgar koşuyan ekenler. Aşgar. Şu aşgar koşup başlayanlarına şu adamda nime emile geliyor. Yani sarı getirme emile geliyor. Dörüye. Yönü şol tevigi sarı getirme değerli emeli dörödülün. Aşgarın imite gizliğin koşulmağı zararlı dörödülen, yürüyte dörödülen sarı getirme keseli. Onun şu tayda şol nime şeydi bir kısan oğlunu öldürdüler. Onun havarı bir de gelip yetti. Men o meselede bir 2 yıl bunun da çıkış ettim. Oğlunun ağıtlarını getirdim. Şondan son eyyem kesellep hamana sarı getirme bilen kesellep yatan bir kıştan oğlunu türmeden alıp lazarete geçirdiler ve onlar diri aldılar. Yine bolyan dağıttılar. Şu devletin öd alıp barayan yanlış siyaseti neticesinde Türkmenistan'la umuman tutsa olan sağlam köp bolya, siyasi tutsa olan sağlam
hasan köp bolýardy. Nitfelim jemläp aýtsam, şol siyasi tutsaglar aslında siyasi tutsagam dälle edenetlik bilen basylyp tutsaglar. Siyasi ehem barom, onu gizleýär döwletde. Başga bir bahane diýen bir zatdy türmeye taşlaýar. Sebebi Türkmenistanyň öz döwleti Türk mekteplerini açmaga ruhsat berdimi yurtda? Hawa ruhsat berdi. 92-nji ýyldan başlap. Onun şol nemeni soň Türkiýe gidip okumaga ruhsat berdimi şol ýaşlara? Hawa ruhsat berdi. Döwletiň öz siýasatydy şoň ýaly. Milletim döwletiň siýasatyna bil bagap, inanyp öz çağalaryny Türk mekteplerine iýerdi, okutdy. O bilim ally şol oglanlar goýdular. Soňam olar ýene de şo döwletiň siýasatyna inanyp Türkmenistanda da şo Türkmen üniversiteti bardy. Onuň o taýda okudylar, onuň Türkiýe'ye gidip okudylar. Netijede döwletiň özü şol adamlara bilim berdi şo mekteplerde Türkiýe bilen bileleşip. Soňam siz şolarda okudyňyz diýbem, olar türmäge batdy. Demek kim bu taýda günäkär? Türkmenistanyň döwleti, rejimi. Ine bir barıp ýatan edenetlik, döwlet tarapyndan alınıp barylýan halkyň garşysyna aýylgan bir edenetlik siýasaty. Ine biz şu siýasat barada köprek aýtmaly, hem şoň paş etmeli. Şol nehakdan adamlaryň köpsini türmäge basýanlyklary barada. Sawurun ünsüýetdiňleriniz üçin. Hoca doğru. Ahmet Param doğru aýtdyňyz. Men bir kiçik goşundym. Ine Türkmenistanyň siýasat tutulary boýunça gülänmizde ine Mansur Mengelow. Şu adam şunu ýa-ni polisiň we emhemi şäherleriň bir kanun hereketlerini Türkmenistanyň prezidentine arda bilen ýüzlenende şunu 22 ýyla ýa-ni basdylar. Gördüňizmi? Menem ona ýadym. Türkmenistanyň prezidenti bandit 10 bolup ağlan öňünde arkadagym öýe aktiýsem akitme ýöne 10 bolup protestde çykan ýagdaýynda büyük wagt diýip gorkujum. Şu ýaly sen arda edip baranyň ýagdaýynda Türkmenistan prezidenta ýüzlenen ýagdaýynda ine şu ýaly 22 ýyla batýarlar. Allah berip peýgamber. Bu adam protest etjek bolup Türkmenistanyň ýagdaýlaryny düşündirjek bolup proteste çykjak bolsa şuňa 5 ýyl ýa-ni jera kesdiler. Ýürüýte uruşdurup ýa-ni gawanna uruşup ine uruşdy diýip biriniň elini döwdi diýip ýa-ni gawadylar da haçan suutda şol Allah berdi peýgamber advokat neme ýurist bolan soň el döwlen bolsa görkezing maňa snimini görkezing şuň eliniň hakykatdan döwlendigini diýseler ýa-ni giyip saýyrman rentgen suratyny görkezmän ine şol adam bassalar. 5 ýyl. Murat Duşemow aýtky bermeli şu ýaly siýasat tutsaglar. Siýasat tutsaglar Türkmenistanda gidipdi. Biz oradan habarly. Biz olar boýunça ýa-ni adam hukukyny goraýan gurumlar bilen işleýär. Ine şu nukda bolan zat Azat İshak boýunça men gurulma edilmeli. Şu Azat İshakowy ortiýetde çykyş edip gören bir YouTube'u ýep gören bir aktivist. Ol bizim vatandaşymyz. Biz beýle ýatsam, ol YouTube'a çykyp ýüzüni görkezip, jany bilen geçýän wakalara öz ýa-ni pozisiýasyny aýdyp çykyş edýän adam. Ine şuny pasporty ýok adam. Hiç dokumenti ýok. Russiýadan reisler Türkmenistana gelenok. Şunu Türkmen hökümeti, Russiýa hökümeti bilen gürleşip, şunu Türkmenistana aldylar. 22-nji oktýabrda. Olam näme sebebi ine Türk hökümeti Türkmenistan turana gitjek bolýar, Russiýada şu Türkmenistana kömek etjek bolup, ýa-ni bizim bilen işler, ine Türkmenleri deport etmedi, ine bize diýär, bizim ýa-ni bizim bilen şertname, bizim baglanşymyza ýer, bizim bilen bol diýip ýürüýdi ine şu adamy siýasata goşup, siýasat boýunça tutuldy. Ine şu Azat İshakowyň hakyky ýagdaýy belli däl. Näme boljagan belli däl. Türkmenistana ine birinji aktivist bardy Türkmenistana.
Rusya tarafından deport ederler. Gizlin ýagdaýda Türkmenistana geçirildi. Şun kuanı devlete iyidir, yani seyreder. Devlete toporu şun aktivista näme kömek edilýän bolsa adam hukugyny gorayan gurumlar bilen işler üstünde eline gelenler. Ýöne inni men diýjek bolýan adam ýalňyjyna şu kommentariýada ýazýarlar adamlar biz näme etmeli? Biz birinji bilen öz haklaryny alyp başlamaly. Sebäbi biz haklaryny almasak bular öýünden alyp giderler. Alyp gidýärler. Ine şo ýerde bir tutulmy? Gün polisiýa MHM buluguna barmaly. Eger MHM gizliň operasiýalaryny tutup ýöne koý adamlar salýarmy? Onu bil halkara gurumlara ýüzlenip bulara garşy görüş bilmän soň ofitsialny ýüzlenip biz aýtmaly. Biz näme etmeli? Ya bize yarar verin ya da siz efektivni işleň. Şu Berli Muhammedowyň hemme bir kamçylyklaryny durdurmaly. Eger de siz durup bilmeseňiz biz durup bilýär. Bize yarar verin ya da bizim arkamızda goşun verin. Biz opozisiýa hökmüne Türkmenistana barjakda şo ýerde görüşjek. Türkmenistanyň bir kanun prezidentine karşı. Demokratiyanı biz şo ýerde goýarsyk. Biz ýüzlenmeli. Onun çözgütleri köp. Biz haýsam bolsa bir çözgüdini almaly. Ya da Türkmen halky bilen daşyň içinde galyp hemmemiz içine ýüşüp şonu düzeltmeli. Şunun üçin biz birinji bilen informasiýonly görüşde Türkmenistanyň içinde ýenmeli. Men öňden bäri aýdyp gelip oturýym. Şo ýerde häzir Marvel aýtdy akylly telefon diýýärler. Smartphone. Akıllı telefon almalı, öz garnaşyna bermeli, internete almalı, öz garnaşyna internet töletmeli. Öz garnaşlarından gruppa ýasap, yani kişi gruppalar ýasap, olardan habardar alyp durmaly. Näme bolup geçýär? Eger devlete topar alyp bilýän bolsa, onu size makdymeli. Näme çyp alamyz? Siz hereket etmeli. O hereketler diňe baryp soňuny ambrazuraň öňüne ýykylyp ölmeli ýa zat ýok. Ölüp sen adatlyk çykyp bilmeýän. Ölmän, halk bilen galyp bütün dünýä gürküp çykmaly. Ýani şoň üçin devlete topary her wagt akçy ýa-ni size teklip edenler gorlamaly. Videolar paýlaşmaly. Bir Türkmenistanyň içinde informasiýon görüşi ýeňsek, onu bir galanmada Türkmenistanyň içine halkamaly. Bizim garyndaşlarymyz ene şu menim bilim sotuwy telefona aňarda dursun diýen murada 10 ýaşynja asyrda ýaşapýar. Yeşiklerini yırtılık etti. Ellerimizden yerler alıp gidip oturuyorlar. Biz 10 ýaşynja asara feodal durmuşa ýa-ni yıkıldı indi. Sen soğutuwyň gurulun, internetin gurulun ne diýen ýaly? Doğrudur. Ýöne şu ýaly kyn ýagdaýda bizim halkymyz Türkmenistanyň prezidentinden internet berer, soğutuwy telefon berer diýip garşymaly. Dogon, garnaşa, goňşa, dost ýara, dost kömek etmeli, başka naçı yok. Şu yer kalmasak biz kalmıyor. Gepleşigi dowam edeli, yine şu yerde bizi bilen Timur Serker'de deyip bizim bir aktivistimiz var. Yine sözü şunu vereli. Timur, yine şu gepleşigimizde biz hususi tutsalar boyunca gepleşik geçirýär. Sizin şu tema boyunca goşşaklarınız var mı? Goşşaklarım bar, bar. Salam aleyküm hemmenize. Vatandaşlar, aktivistler. Men dinläp oturýan köp zatlar eşitdim, dinledim. Köp zatlar aýtdyşdy, Covid barada, Awganistan barada goşmaça zatlarym köp. Gysgaça aýtmana çalışarym häzir. Şol men pikirimçe başlan adamlar barada, aktivistler barada başlan, şol barada aýtyp geçdiňiz. Men pikirimçe häzir hemme zatlary şol yatan adamlar dokumentler soň adlaryny, familiýasyny, niýe ýatanyny bilip oganlarla gepleşip şu dokumentleşdirip hemme ata dokumentleşip hemme tarapdan şol näme karandaga batyş etmeli bolar. Müjdarat belki de şol goramalar bilen birleşip habarlaşyp, ýüýüşler bilen habarlaşyp hemme bir näme dip şolaň garşyna şo ýazyp informasiýony görüşmeli goýman
aktivleşip harekete geçmeli. Ova. O söylediğin yüzlerce adam var öyle doğru. Sen açın näme aklı taparagan açanan sözde sol etkiler içinde şunun veren gibi şu hepatit C tekelin yok durup alınları böyle harap etti olur adama tepedeste yürüte sportunu limitlerini koşup açanak onlar ölen kova şeydik onlar adamları öldürüp durur içinde. Onun için bakan adamların 90% hem büyük adamlar var. Ne? Sen aytmışsın gerek yani aytmışsın Afganistan arada. Sol aydın gitmelimin 100% tatbiklayan söylediğinde sol Pazar Şerif'te yerleşen mesela Pazar Şerif'te yerleşen şu Bazar var Taşkozu konsul üyeti 4-5 an Türkmenlere bu birini var arada haber geldi o. Atlara belli, yaşamaran belli gereklerinde öldüren aydarlar olan hava. Yine onlara indi hadir talepler onlara sanak koydular ova gereklerinde onlara pul birlenimi vardı. Özünün pul haramsız edilmişler vardı. Öz Türkmen Türkmen'in karşısında hareket edilmi vardı. Onlar öz dünyasını vardı öldüren ayetliklerden o. Filip ayetler vardı. Olan atlara bunlardan belli hava. İstikle bu alınan hava. Ve şimdi alanoklar önünde oturuyorlar hava. Emozlar belli hava yine. Onlar öz boyuna aldılar hava. Çünkü alanoklar vardı. Neden o işlerden bir kontrol varlar var. Ya o sıfatı var. İstediği var. Son en tabi ve sonra barada vurun geldi. En tabi şimdi sonra Karabağ'dan çıktı. Anadolu'dan Amerika bizim başında ya birlikte o tamamen patlayan Yunanistan Amerika patlayan kullanmasıyla umumanlıkta yukarıda yaptık ilişkileri parlamentin vardı haber geldi o adam balaksa geçiyor ayakları çıkıyor yine bir dairesi sayesinde köşk salıyor menarasında Pazar Şerif'te ve birlikte oğullarında hava var. $2,000 şu opium siriyet alıp Türkmenistan'da $8,000-9,000 satıştılar. Ondan tamam ağrı kapsının üstünün ortaya tarafı yiyor yani şimdi. Bak bir kaç pro yine şu bir kapsının vaktinde $100 bekletmeler. Çok sonra. Yine tamamen akıyor. Onların bile değiştirip de şöyle narkotikun bağlarını evet onlar saklap ya o taraf başata olan öğrenen yüzüne bakıp basılacaklarını bilip onu tam $100 alıp tüm oturup başları geçiren ekinler var. Bunlar işleri hem de bir o Ramdan bir o memnun olur. Sesimiz pes iştiliyor Timur Sörker'de. Hava? Sesimiz pes iştiliyor. Kadir eşlemindi. Şimdi iştiliyor hava. Näme hakkıdan türmeçiler hakkında mı? Hava sol näme sol voltun atır vardı aytıldı hava. Tuturma son için alo. Alo gelýär Aýdyber Timur, Aýdyber gelýär. Son için men temadan bırak men bile geçtim bilin son so näme türmede oturanlar o yeni türmede oturan var geçireyim onda. Türmede oturanlar diyecek bilen aladım sol hem taraftan şunu bir tertipleştirip, bilgilendirip, dokumentleştirip şunu biz aramızda şartlar belirleyip atlarını hem atlarını anıklaştırıp şunu men fikrimçe yaşayot kuramalarına hem yere ayan etsek yazsak da şunu doğru kalipsek yani. Bu men fikrimçe. Sağ olun. Doğru. Timur. Indi biz sözü yine bizim aktivistimiz Ayböl'e verelim. Ayböl. Söz sizden. Siz yalnızca koronavirüs meselesinde boşalıp bilmediniz. Evde koronavirüs meselesi boyunca aytacak bolsanız yine hazır aydı bilersiniz. Salam Radaga, salam hemme gatnaşan aktivistlerimize, pozisionerlerimize, yazıcılarımıza, salam Türkmen ildeşlerimize. Hemmeňize şuň ilki bilen men Türkmen hökümetine şuň ýaly sorak beresim gelýär. Eger de siz Türkmenistanyň territoriýasyny, Türkmenistanyň çäginde
virusun yokluğuna ayak direp şuna çel duran olsanız onda näme üçin karantin ılan etýän Türkmen halkyna. Logika nerede bu ýerde etýän işiňiz nämesin? Bolýa karantin ılan etdiňiz, karantin kim üçin ılan etdiňiz? Men soralarym bar, şonu jogaplasaňyz. Karantini обычный halk üçin ılan etdiňiz, magazinler, hemme restoranlar обычный halkyň, ýöneki halkyň, hemme şuňaly biznes ýapyp, ýöne ýokarda oturan çinovniklaryň biznesleri açyk. Mysal üçin Ağaltyn diýdi, Berkarar diýdi, Aşgabatda, Daşowuzda, Rıskal diýdi, toý mekanlary, targowy centrlary, magazinler, olar näme üçin işläp durdy? Ýöneki halkyň biznes işlerine ilk sorawdan başlasyn mele, hökümete beresyn mele soraw. Siz bu kanunlary kimler üçin çykarýaňyz? Şuňaly sorum bar. Kim üçin çykarýaňyz bu kanunlary? Eger siz kanun çykarýan bolsaňyz, sizem şu halk bilen bilelikde, deň derejede şu kanuna laýykda hereket etmeli, şu kanuna laýykda ýaşamaly. Näme üçin aýdymçylar daşary ýurda çykyp bilýär? Näme üçin adat halk öz enatasyndan, öz çağasyndan aýra galmaly? Koronavirus bahanasy, koronavirus Türkmenistanda ba, vaksina uruldy, näwelli gelişi ýerden gelen näwelli vaksinalar uruldy, koronavirusdan köp vaksinadan köp adam öldü. Men başgalamada şu betbaçylyk gelip degdi. Şuna aýtyp geçesim gelýär. Soňam häzir vaksinalar urulupdur. Vaksinalar urulupdur, ýöne näme vaksinadygy belli däl. Spravka berýärler. Spravkada vaksinanyň ady ýok. COVID-19'a karşı sancım edildi diýelen kagaz berýärler, spravka, sancım urulandan soň. Endi bu sancım bilen Türkmen raýaty, Türkmen grajdany daşary ýurda çykmak, eger çykmak isleýän ýagdaýynda bu spravka bilen çykyp bilýärmi? Ýok, çykyp bilenok. Dünýä öse 21-nji asyr, tehnologiýa häzir ösüp dur. Vaksina alandan soň häzir spesialny programmalar bar, şu taýda haýsy vaksina kody, QR kody, hemme danylary, vaksinanyň ady ýazylýar. Nerede şu nemeler? Bu etken işiniz halka aldamak bolýar. Näme oturanyňyzy bilen belli däl. Halk dünýäden izolasiýa etdiňiz halky. Halk bilen näme geçip bolup geçip duran dünýäde nähilek vaksinalaryň barlygyny siz olara näme oturanyňyzy bilen halk vaksina almana borçlu däl. Şu taýnam aýtyp geçen borçlu däl. Olar öz islew bilen alyp bilýärler. Sebäbi vaksina häzirki bütün dünýäde eksperiment görnüşinde geçirilip dur. Doğal neticeler, doğal isledivaniyalar ente geçirilip turulanar. Şunun için her bir raýatyň, her bir adamyň vaksinadan ýüze görmäne hakkı var, doğal hakkı var. Soňam hökümetiň etmeli ýene bir zady var, vaksinalaryň haýsy görnüşleri bar bolsa, wybar vermeli adam, saýlap bilmeli haýsy vaksinany alasy gelýär. Zatlara etip geçmeli, hem vaksinanın kada kanuna laýykda düzgünlerini bir jaýa etip geçmeli. Şulara aýtyp geçesim gelýär. Şu atlıkça şuları Murada sağ olun. Bolya sağ olun köp. Biz şu gelip yani efirimizi köp geçirmeli. Sebebi yine bir saat 10 minutdan geçmeli yani gürleştik. Şoň üçin men bliz turnira geçýär. Yani 10 sekunddan soraw jogap her kim bersin, ondan biz jemläli. Yine men birinji sorawy Musa berýän. Musa, sizin pikirinizçe şul häzir Türkmenistanyňky siyasi sorular gidip dur. Türkmenistanyňky bolup geçen ýagdaýlar, Türkmenistanyň hökümeti öz halkyna görüşen ýagdaýy haýsy derejede we nira barýa we haçan şol ýa-ni kanunyň içine gireler ýa-da şu bir kanunçylyk ahir näme oturur diýip näme pikirdiň? Tebiatda Allah Taala hemme jandarlara bir özünü gorumana geleceğini dowam etmek üçin bir zat berýär, instrument berýär. Birine şahs berýär, birine ýyndamlyk berýär, birine diş-tırnak berýär. Emma hemme jandarlar umumlaşdyranda şolary özlerinde dil berýär. Agryada düşende, şol howsala düşende, çağasy bir betbaçy düşende şol dil bilen enesini çağırýar ýa ol sürdeki dostlarla çağırdı, şol kömeğe çağırdı. Ama bizim Türkmenistan'ın siyasetinde şol adam zaten özünün arzunu aytmanın hakkı yok. Arzunu aydan ýagdaýynda da ol türmeye düşýärdi. Ýa-da ve disbalansa getirýär siyasi tarapdan. Bu gelecekde bir uly häzir haos bolup dur, uly grajdan uruşuna getirmek mümkin. Elbet neticeler bolup biler. Men şondan galýan, howsala galýan. Doğru.
Ine inlik sorgu men Akbel Sapraga berýän. Akbel Sapraga. Bizim häzir çağdymyzda konsul işgärler çöp başlady. Yani troller diýilýär. Şunun barlygy diýmek, şularyň diňe öz kabinetine däl, öz kabinetinden YouTube'u ýyp bizim diýen zatlarymyz diňleýär. Şu bizim diňen zatlarymyzdan netije alalım kadip men pikir edýän. Ine şu ýerde bir sorak bar. Şul siýasat tutulur dowam edýär. Şunu durutmak üçin näme etmeli? Ine bizim bir vatandaşymyz sorak bolýar. Siz näme pikir edýäňiz? Akıl Bir soruň jogaby aýdyn. Rejimde yaha cemiyetçilikten gorku döremeli. Cemiyetçilik şon işine kontrollü etmeli. Adamların şona mümkünçülüğü olmalı. Ne şu at edil şu at ne Musa'nın aydınlığı var. Hatta hayvanlarım öz bir hile edip arzını yetirbiliyedi. Öz enesine ya olmasa yakın hostlarına. Ama Türkmen'in şu mümkünçülük yok. Türkmen häzir näçe gynansa da, horlansa da, türme atylsa da, türmen daşyna da, içine de Türkmeniň ardy hiç ýere ýetenok. Şol arz eden ýerine galýa. Ya da mysal üçin aýdar Aşgabatda arz etse, marda bolup geçýän bilinçlikler herarly, şonu kimleň şoňaly edenetlik edýärni barada Aşgabatda arz edýär bolyn. Şol ýadan arzasy gelip marda yine de şol jelladın eline düşüyor. Şol Livat'tan arda iverselerem Aşgabatda yine de şol arda gelip şu jelladın eline düşüyor. Şu adamlar gıynap veren adamlar. Haydi vilayetten yazsalarım. Onun neticede şol kemçiliği düzeltmeli adam o kemçiliği düzelten nokta para almasını beteden nokta gaýta şonu şu para almayanın üstüne açan adam yine urdurya, yeniştirya, türme attırya. Eger de ol biznesmen olsa ya bir öz hususy kärhanasy olsa onu tozdurýar. Gara şol adamyny ýok edip goýberýär. Yani şu ýagdaý olar köp adamlar şu SSR gowdy diýerler-de. Näme üçin diýerler şunu? SSR'in gowdy diýdirýän zat SSR'in absolut gow bolany üçin däl. Ýöne şol wagtlarda eger Türkmenistanyny sen hakykatda gadan bilmeseň şu arda ýazyp hakykatda aýdamda marda şäherjewde ya Aşgabatyň özüne bolup geçen bilinçliklerin üstüne açıp bilmesem şonu sana açtırmasalar onu ahir neticede sen Moskva yazsan şu Moskva şol ardana seredip Türkmenistanyny bolup geçen edenetligi aýrýardy şoň öňüne alýardy günäkärlere şähere görýärdi şoň ýekejek edek ýa-da ikijek edek şol mekanizmin işlemedik ýagdaýyny men bilýän. O wagtlar biz studentlik ýa-da ýaş olanlyk. Ana Sultan Kekilova Türkmen aýal gyzlarynyň agyr ýagdaýy barada şol agyr ýagdaýyň Türkmenistanyň partiýa hökümet sistemasy tarapyndan hiç ýyly düzeltilmeýänligi barada Moskva Soýet Komünist Partiýasynyň nowatda kurultaýyna arda ýazanyna İlki gelip barlayanlar, ýöne Gapurov hem şoň ýalýaglary Moskwadan gelen barlaçylary ýydyr geçirip, ellerine de gymmat we halfowatlar berip, şonu ýapdyrýarlar şol işi. Onuň Ana Sultan Kekilova Jan Durman ýene ikinji gerek ýa-da aýal gyzlar gat horlanýar, Türkmenistanyň aýal gyzlary baý feodal gözi bilen garalmany dowam etdirýärler. Munam Türkmenistanyň Merkez Komitetiniň ýolbaşçylary ýörüýte şonu ýapýar şol atlaryň öňüne ardan daşına çıkmalı diýse, onun mınam yaptırýarlar da. Onun nemen Ana Sultanyň gahary gelip, onun sistemin öz garşyny ýazyp başlaýar. O taýda da alag eden onu dälhana atdylar. Dälhanada çüýredip, iň soňunda da şol Niýazow döwrüne şol hut Niýazowyň buyruğu bilen şu Ana Sultan ukol edilip, erwederwet ukol edilip şu dälhanada öldürildi. Ini häzir yine de Türkmenistanyna ine şeýleýärdi. Şu ýan gaýdyşym ýaly ýerlerden, Livatdan, Mardan, Daşowdan, Balkandan, hatta şu ahalyň öz raýonlaryndan da, çetkirak raýonlaryndan bolup geçen ýerlerde edenetlik barada Aşgabatda merkeze prezident aparatyna ýa-da merkezi ministrliklere arda ýadylsa, şu ardany hökman izni berýärler. Yerine seredindi. Yerine seretmelen şol edenetligi edip oturan adamlar. Neticede halk düýbünden gorowsy galýar. Düýbünden gorowsy hiç ýyly kömeksiz
gollosuz galýar. Şuň kun türkmenin Hudaýdan başga arz edere yeri yok. Allah'ın adalatın uzağından geliyor da. Ol ediliyor. Bun Allah'ın şumen öyümü dargadan adama şehre var diyenler ol ertesi on öyünü dargadaya yok. Allah Teala onu uzağa ol uzağından hükman ol adamlar o dünyada yaşlı dünyada alyalar öz cezasına malyalar ol adamlar bayna nokta son ile eziyet veren adamlar. Yönü ol uzağırak çelada. Halkın onsa şol edenetliğe diyen adamların paraxorluğun günü suç cevapkarşılığına çekilmeyeni isleyen halk. Ana şu taýda da Türkmenistan'da hiç kanunum işleyen yok, hiç adaletim yok, neme de yok, kontrolüm yok. Yine şu zatlan öňe alınmasa da halkın narazylygyndan meýlegem öser, indi halkın gözü açıldy. Gitdikçe de teknologiýany gowy öwrenýär ýaşlar. Netijede yine şu at bir evneşlemizin birinin aydışı ýaly bu zatlan soňy hökman halk gowruguna alyp barar. Sağ olun, akıllı paravan. Bizim vatandaşımız nimetmeli yani soruya. Şu meselede yine Serker'de, Mutluka'da size soru veren yine şu ýagdaýda nimetmeli, yine Türkmen halkı gowrugulun edilen o yani tutulak kıdwatylar MKM işgalleri bundan Çin'den geçip başladılar. Türkmenistan'a daşından adımla tanınoklar korkup nimetmeli Türkmen halkı. İki bölünü. Daşınaklar has aktif, içinaklar aktif olun, olur aktivleştiren oklar. Yani basıp, yığınap, korkup başladılar. Nimetmeli biz? Türkmen halkı olup biz nimetmeli, neyin görüşmeli, neyin fikir diýär? Şu meselede. Men pikirimçe şol Karandaň rejimi düýünün çüredi. Şöyle kanun işlemete obrazowaniýana we bilim ilim ýok etdiler o. Sistemi hiç ýerde gurama işlenok, hiç sat işlenok Türkmenistanda. Hemme edilen zatlar halkyň garşyna. Genosit, ol genosit var. Dol genosit var Türkmenistan garşyna. Ödem olsa şol korkulmak, halkı korkulmak äle bir şol. Men köpçe şol nämede tebigatda balans bolmasa bilişiňiz ýany bir ýerde Afrikada gar ýagman mümkin. Ya Antarktikada näme gar elementi şol üçin Türkmenistanda balans ýok, hiç ýerde balans ýok. Şol üçin men köpçe halk ayağa kalmasa halk aktiv bolmasa, eğer aktiv bolup durur, şu näme ýurdun daşynda ýene şol Türkmeni ýer çykmaly. Halk öz kanun boýunça talap etmeli, hemme birini goldamaly. Bu problema diňe sadece halkyňda da hemme prokurorun, polis dişan hemme Türkmen halkyň nämesi, problemasy. Şoň üçin şol aň içindäki işen polisler, wayenler birini goldap halky ezmän, haramdan aýdan etmän, rejimi boyun egmän. Şol haramdan elini oşaman, götüni oşaman şol öz halkymyza dehbitli, öz yurdumyza dehbitli hereketleri etmese yine bir 30-50 yıl hiç adam bolmaýar Türkmenistanda. Başka yurtlarda näçe bize Türkmenistan barada bizlerim gowulýa nämeleri, bizi bolturanata bizlerim gowulýa öýde ýürüteşdirilen Türkiýede bir näme bar, takım näme mozgovoy sentr diýerler, şöyle näme analitikçi ýürüte uzatlar we olar hemme zat Türkmenistan barada analiz edip ýokary ýatdylar. Bizlerim gowulýar, Awganistan barada taş töründäki problemi barada Türkmenistan hem bazny bizlerim gowulýar. Ýöne öz halkymyz ayağa kalmasa bizden kömek etjek adam bolmaz. Şoň üçin bugün rejimi dörecek diňe adillikde
diňe birlikde, diňe dogry hereketde biz şu rejimi ýeňip bilerdik. Başga şäre ýok. Sag bolun. Sag bolun. Biz Bliss turdan çıkmadyňlar, şu 10 sekund, 20 sekunddan geçmeniň haýyş. Eýýän biz 1 saat 15 minut gurýar. Ay bölük. Ine şuraya soru verilýär-de. Biz Türkmenistana garnaşlarymyz, watandaşlarymyz kösentmiyor. Bir galjak bolsa, ýa-ni emhemi işgärler topulýar. Daşyndan içine girden oklar adamları näme etmeli? Siz näme edýärsiz? Şu mesele boýunça. Näme etmeli? Men pikirimçe şul daşardaky adamlar ilki özleri üýüşmeli, garyndaşlary bilen gürleşmeli, garyndaşlaryny bir ara getirip, soň çykyp talap öz haklaryny talap etmeli mukadip pikir etdim. Şul dogry bolar. İçinde üýüşmäne informasiýa almany içinde ruhsat ýok, mümkinçilik ýok, izarlanýa, dinlenýä hemme zat. Şoň üçin watandaşlar daşynda özleri zatlary planlaşdyryp, içeridäki öz hossarlaryny aýdyp biler. Şolar çağlaryny getirmek üçin häzir müňläp adam çykdy, hökman suraty türkmäsän onu getirmek zorunda galar näme. Şonun başga seçenegi bolmaz da, olaryň biraz türkçeläp aýdymda. Şuňa alarak jogap beresim meýle, Murad aga. Okey. Menim inni aýtjagym aýdyn şu mesele boýunça birinjiden hormatly watandaşlar, ine köp sany kommentariýa gelýär. Şowra adamlar, trolllar, ine bizim YouTube kanallarymyzda hem yerde şowra adamlar gelýär. Şu konsul işgärler, trolllar ýürege düşdi. Ýöne diýsem, durmuşda olarm bolmaly, bizim bolmaly. Inni şu mesele gaýdyp gelsek, ýa-ni näme etmeli? Hükman algap yara almaly diýilen zat ýok. Biz prosedura boýunça men öňe aýdyp gelýän bir protest geçirmeli. Biz urulmaly, tutulmaly. Biz bütün dünýä görkezmeli. Biz ine azatlyk almak üçin kanun ezatyna ýa-ni hereket etip gördük. Biz Türkmenistanyň içine protest gurmak görmeli. Eger Türkmenistanyň içine protest gurmamakka adamlar ýygnaýan bolsalar, onu biz Türkmenistanyň daşynda ýene bir gerek protest edip görkezmeli bütün dünýä. O ýerde de et bolmaýan bolsa, bize şu subutnamalar gerek. Şu subutnamalyň esasyna biz bütün dünýä gurumalaryny ýüzlenip, inni diktatura, Türkmenistanyň prezidenti, diktator, bandit, kezzap, moşennik, narkobaron, şunu aýyrmany bize kömek ediň, hökümet basyp alyp, ýerden pullar gazyp alyp, ýa-ni İsrailden spesnazy getirip özüni gorap berdi. Onu olur bize kömek eder. Ýöne şoňa çelli bizi inte köp erdimiz galmady. Biz Türkmenistanyň içine protest edip görmeli, biz Türkmenistanyň daşyna protest edip görmeli. Olum bolmayan ýagdaýda onu biz üýüşüp, ýa-ni ona üýüşüp, o beýse baryp şo ýerden masala sorap, şolardan kömek soramaly. Ine menim pikirimçe, şonu etmeýän gün yara ılgasak, biz terroristler bolar. Onu etmenler. Şoň üçin kanun ýolları, prosedura boýunça biz bir tupiga barmaly. Onu düşündürip bolmak, düşündirmän ansat düşýär we herekede ýa-ni ýygydyr herekede geçmek ansat düşýär. Buraya gepleşikler bütün dünya gurumlarında gepleýänmizde düşnükli bolýar. Eger şunu etmeýän yara alyp o ýerde bir ýerde atyş başlasak, onu bir terroristler bolar. Onu bulan eline hem propaganda, hem radio, telewiziýa, hem medatlar, diplomatlar var. Olaryň özlerini bilýär, olar Türkmen halkyna garşy. Onuň biz ýa-ni banditler var. Şolaryň maskalaryny biz alar. Näme gerek? Şol banditler biz şonu suud etmeli. Suud etdikmi? Onsoň elimizde ýa-ni şolaryň beren yarany almaly. Eger olar yara bermeseler, onu olar Türkmenistanyň içine ak kaskalary, gök kaskalary salarlar. Şo ýerde bize ofitsial registrasiýa edip, şo ýerde kanun esasyna ýa-ni görüşmäne bize mümkinçilik berýärler. Ine menim şu mesele, şu gününe size berýän maslahatym şu ýa. Hormatly watandaşlar, şonuň bilen biz gepleşigimizi geçirip gutorýat sebäbi eýýän wagt boldy. Biz günne gepleşikler geçirip mümkinçiligimize görä günne Türkmenistanyň wagty bilen 20:00, Türkiýanyň wagty bilen 19:00, Ýewropa wagty bilen 17:00 biz gepleşiklerimiz dowam eder. Eger siz bize soraňyz bolsa, ýa kommentariýaňyz bolsa, kyn görmän bize ýazyň, biz sizin kommentariýaňyza soraňyza jogap bereriz. Men dün statistikany gördüm. Bizi 65% halkymyz görýär
abanam diýil, ýani ýazylan ogam, işler edinem ýöne gel görüp gidýär. Şoň üçin haýyşdydan abana bolun, birinji bolup habarlary dinleň, like koyun, şu videolarymyzy ýokarak gallarynda bütün dünýä dargatyn. Videolary paýlaşyň. Diňe bizim videolarymyzda başga opozisiýon hereketleriň videolaryny paýlaşyň. Ine gysgaça men her adama edil 10 sekunddan söz berýän, siz öz ýani arzuwlaryňyz bolsa bizim halkymyza aýdyň. Musa, senden başlamaly. Biz nämetmeli ilkinji adım biz özara gepleşip fikir alışmany öwrenmeli. Ine şu Zoom'lar, protestler, online protestler şol adamzady mysal. Psikologiýa boýunça adamzat bir mesele öwrenýärdi. Biz şol adamlara özara fikir alışmany öwretmeli ilki. Ondan birleşmäni, hareket etmäni geçeriz diýip pikir edýän. Musa ulumada. Sağ olun. Inni men sözü Akbeza Praga berýän, Akbeza Praga. Arzuwlaryňyz bolsa, maslahatyňyz bolsa bizim halkymyza. Köp sağ olun. Üstada beýerde diýen illeşimiz Akbeza Praga sen bir zatlar aýdyna diýerdi. Diýen sen bir zatlar diýen. Men diýe gelýän, diýe dilim urat diýenin ki ýaly şol gaty köp ýyllardan beri aýdyp gelýän adamlar görüşün. Görüşmesem şu dünýede hiç zat ýok. Bizim halkymyz onu sadece dille şeýle düşündirýär. Ağlamadyk oğlunu emme ýok diýerdi. Şu ejesi bolýan niýe şolum şu bäbe ağlamasa şoň açdygyny bilen ok diýer. Şoňa emme beren ok diýer. Onuň halk barada, halk bilen hökümetiň arasynda da ine şonu gözüňe getirip bilersiňiz. O hökümetden hem halkyň ýenetem däl, açasam däl. Ol hakykatyn aýdanda häkimet diýilen zat mudama halkyň bir garşysynda duran bir gara güýç bolýar. Diňe demokratik döwletler edilenler şol halkyň öz içinden çıkan hem halk bilen günlük gatnaşykda bolýan hökümetleri. Häzirki hökümet, misal şunu aýdaly, türkmeniň ganin düşmany, türkmeni ýigrenýän adamlaryň eline, türkmeni ýürütip bölýärler näçe sortda. Bizim öz tiremiz, bizim öz regionumuz, başga region hakyky türkmenlerine diňe neme bilen ýanky Beherden bilen ýa Göktepe bilen Gäwörsiň arasynda wadyp galanlardan çıkarıp koyuyorlar hasaptan, olur hakyky türkmen näli. Neşler ýalyk hökümete nädip onanjak, hem nädip on diýen edip oturjak. Şu hökümete onanmaň, hem şu hökümetiň diýenini edip oturmaň adamlar. Her kimiň öz ýagdaýy bardyr. Goýşa öz ýagdaýyna görä her kim bir görüşiň formasyny öz tapsyn. Ýöne nähil formada da bolsa, nähil formatda da bolsa, şu dyrnak ýaljak bir zat ediň bolýan her günne şu rejimiň garşysyna görüşin. Ana men aýtjaklarym. Sağ olun, afiyet aparağım. Hormatly vatandaşlar. Aýbölük goşaklaryň barmy şu meselede? Yok, sağ olun hemmeňize vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, biz size her wagt kanun ýollaryny hödürlýär. Akbeza Praga diýişýäli, her kim öz küçük ädimini deli. Sebebi bu rejim özü gitmeýär. Bu rejim bize padarka bermeýär hiç wagt. Bu rejim rehimligi bilen bizim bilen hiç wagt gürleşmeýär. Bu rejim diňe bizi gorkulmak bilen, bizi azalyk, içimizde azalyk töretmek bilen we bizi diňe ezmek bilen. Şoň üçin şoňa bandit hökümet diýenýär. Men siziň hemmeňize azatlyk we adalatlyk arzu edýärim. Gelin bizim kanallarymyza paýlaşyň pikirlerinizi. DWT protestada geçerin tek. Häzir taýýarlyklar gidip dur. Protesta geçelim, başlalyň, finalyň. Protestlara ruhsat bermeseler onu başga ýolunu tapalyň. Şunuň bilen biz öz gepleşigimizi gutarýar. Bizim bilen gelip pikirler alşanyňyz üçin, bizi dinleýäniňiz üçin köp taňa ýakyn inniki gepleşikler çelli. Sağ olun. Hoş sağ olun, gaderly ýerleşler, saglyklda görüşelim. Sağ olun. Bolýa sağ olun vatandaşlar.